Salowmaleýkim bagyşlaň kakam diýdilaý. Näme etjek bolsaň kelläňi işlet diýýär. Şonuň üçin kelläm bilen açýan-da. Salowmaleýkim gowmy agamjan? Gowmy ýagdaýlar? Essalowmaleýkim salamlaşaý. Bulam atpiçatka açylýar. Polny prýot ýaman gowçulyk. Neme agamjan? Biziň tohumymyza aýfonlar diýilýär. Karoçi on bäş, on dört, on üç, iPhone bir, iPhone iki, iPhone nola çenli polny biz ulanan. Biziň tohumymyza polny iPhones. IPhoneçylar diýilýär däri. Biz tanansyňlaý men aňyrdan gelýärkäm hemme kişi tanaýar-a. Gül ýaly. Bulary poka şu taýda goýuň. Şu taýjykda gyrajykda goýuň. Olar başga gürrüň. O zat Mirbazar 46-njy magazin dogry-dam? Dogry geldim-dä? Hemme zat dogry. Bu zatlary geň görme. Polny iPhone 4, 3, 6, 5 olar bular hemmesi meseleler döwük. Bütün tohumymyzyň iPhone-y çöpläp geldim. 3 arkaň iPhone şul. Meň atam iPhone 4 ulandy. Atamyň atasy iPhone 1 ulandy. Hemmesi bärde. Bärde neme diýdiler? Köne telefony täze telefona çalyşýar dogry dälmi? Dogry. Dogry. Bildim gerek. Çalyşýas problema däl. Menä başladym agamjan. Ö, ö sen çala neme etme. O zat gaty görme. Men polny atam da hemmesi şul siz internetde goýupsyňyz. Mirbazar Mirbazar ýykdylar dogrymy aýdaýyn. Ondan meňem gelip durşum boldy. Ha, olar gerek däl. Indi boldy hasaplaşyk ýagdaýy bir köne telefonlary goýdum. Täze telefonlar bilen hasaplaşdym. Agamjan sag bol. Sag görüşeli. Işiňiz ugruna bolsun. 46-njy magazin. Sag bol. Sag bol.